Postoýanno şeýle daro. Açaram beräýenok. Gülýä maşşamyza. Başlyk ýene gijä galdyňyza. Naçalniki ne opazdywaýut, oni zaderžiwaýutsa. Gowmy Aýjan? Hany dagaňa, dagaňa, nä iş ýapyp gelenok, bändisiň, ýa nä hökman aýdyňdan kesmelimi? How, Sähet, hawa, Dubaý wizalar eýýäm taýynmy? O nä beýle wagt, düýnjek tabşyrdyga. Malades, Sähet, şu gezek podwod etmediň. Sen nä gijä galyp geldiň? Na manikюр sходила, ноготочки сделала. Hä, parykmahra gitdiňmi? Kime görünjek bolýaň? Maňa görünjek diýseňem menem-ä düşünemok saňa. Sen nä iýmekden başga hiç zat bileňokmy? Aýlykda gitde garnyňa galta galyn, bolmasa işe ýöräp däl-de, togrulanyp gelmeli bolýaň. Bolýa. Başlyk. Aýjan, gowumy ýagdaýlaň? Azajyk kelläm agyrýar doly maňa bir hepdeligine rugsat beräýiň. Wah seň kelläňe döneýin. Sen kän beýdip kelläňi ýadatma. Iki kim näçe bolýady? 22. Berekella. Bar gaýdyber goşlaryňy alyp çyk, bolmy? Bolýa sag boluň onda men aýlygym almanyň geläýerin onda. Ýo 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 sen gelip oturma men özümçe ertir gaýdaryn saňa bolýa. Ты чё? Он тебя, а ты не-не-не. Проблема, да? Проблема? Durdum. Sapa! Gelin başlyk. Diňlän başlyk. Diňlemeliler, Sapa ýerine ýetirmeli. Terjimeleri näme etdiň? Etdim başlyk. Türkçe däl, orsça-da däl, iňlisçe-de däl, hytaýça-da däl. Men saňa arapça diýdim, Sapa. Başlyk, arapça terjime edemizok. Şeýlemi onda? Keýfe halu? Ana meň suharymy getir. Gowy görýän-ä şu çagany.